Gawanjan gelin, himayatkar, turbo avtoservis hyzmaty. Şu atça sağ olasın. Bolýa dost, görüşýär. Böyle. Bukam. O dost. Dün akşam kâle buğunam deyin zalalo. Böyle mesele yok dost. Sağ olasın. Mukam, geldinmi? Soňky döwür näme bolýar saňa? Sana näme bolany näme? Bar işiň bilen bolsana, bir nahar çay goý, men azykdym kän sora berme maňa. Mukam nahar diýip otdurma. Öz mellegimiziň hasyly. Men ýöredüm. Näçede geljeğim belli däl. Ona äkeli ýöredim. Sen şuny ejen kakyna söz berdiňe. Barjak diýip, olarama garaşyp oturanlar. Özüm biler nire gitmelilerini düşündün mü? Vay kakası. Çağalar elmediler. Evlendiler bular. Gelirler da oğlum. Şäherin içim çaspyp buat. Yolam uzak. Bolukmazık Türk gelýändirler da. Senem elimi da ama binjak bolan. Stilis kino arkaýyn öýräjekdim. Ha. Oljağım. Gelirler gaýret mani. Nahar taýýarda wagtyna gelseler o daýyny. Ya ýene jaň edip sorak göräýsem mıkan? Jaňat gör. Nire ettiler ka. Oljağım. Ha. Şu çağlar gelýänse şu stilis kinoň arkaýyn soňlaýyn, gelýänseler bu tamamlaýyn. O da arkaýyn urlaşak bolýarmy? Bolýar. Nire ettiler kan jaňat men ýygyň öýren kino. Alo. Gelin. Gelmediniz mi? Aylık mı? Ağay sesim dağı nähili? Näme boldy? Näme bol ka? Näme boldy? Sağlık mı? Häzir barýas biz. Häzirine derrojuk barýar. Näme bol ka? Kakası öýdenem çykmandyra olar. Dilini aglyap tur. Maşyny otla bar hele. Volkan. Eýgilik mi tursana bol. Gelin. Sağlık mı, eýgilik mi? Näme boldy? Näme aglaýan? Aýdaýsana. Yüreğimi de ýardym. Soňky döwür mukama bir zada bolýar. Vay. Hiç ilmeň bilen ünsem ýok. Ýarygyja bir ýerlere çykyp gitýär. Towa. Bir ýerler bilen ýazyşýar. O nähili ýazyşýar? Kim bilen ýazyşýar? Gelin. Bilmedim bir gyz bilen ýazyşýar öýtýän. Vay, Hiç toba. ilim maňa ünsü ýok. Maň diýän dadyny eşitýärmi kakasy? Wah. Şu wagt nerede? Bir ýerleriga çykyp gitdi. Aýdanok özüm. İşiň bilen bolýar bir da sorasaňam. Eğer mukama jaň edip aýlaýyn. A ben boyuna soğuyor. Allah kali. Ana aýla kakasy. Allah nokta. Tak, Merdan'la gitmedim kan. Dost Merdan'a da aýlaýyn men. Merdan. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Oğlum goýma edeler. Gowy özgün näýdi? Mukam görene dälsiň da. Mukam men ýanymda igratekada oýun oýnap otyr. Awa. Atyr nerede bu wagt? Dimitrda Paromyolun uruny ýerleşen igratekada avtoservis Merdan. hizmatlaryna. İnim. Meni anlamasana. Doğruyu aýt, mukam ýanymdamy? Ýanymda. Ben jaň etdiň alan oňa. Telefonu aldyran oňa. Gowtun ýa isleýän näler? Oktan ýa istilen däldir. Hani götürsiňiz? Salgysyny ber. Bar şäherine Dimitrda diýdim, ha Paromyol. Düşündim barýas biz. Bolýa arkaýyn ýol alamra. Esefi, gelin yürü gittik. Maşinada mı? Orada da oldu maşina. Oradan dur aydın abi.
Mukamın kakak Allah murada adama dur buna ne molluk. Selamun aleyküm Allah murada. Aleykümselam. Maşina burada da oldu Namatcan. Ukamcan öyle kayıttım da maşina burada da oldu bile mok düşünüyorum mok var ağla takır doğurttur. Biyem üç sözünü yanına doğası canallı merdan. Oğlum Allah murada mukam yanında tür dedi. Benim şova var yadım var bile mok yalan söyleyen olan Ağamcan ine biz de turba hafta servis sayıyor biz de ustava alıp gideyin görködel maşinayı. Mukamın biz de oyun oyna otuyor ağam. Namat oyun etmeden çının mı? Merdanım yanında otuyor ağam. Mukam ikisi oyun oyna otuyor. Yorun mu? Yürü ağam alıp gideyim. Ağam ben her ay iş yerim. Mukam bilen merdanım şu yerde otuyorlar. Şeyde mi? Tamam. Eştiniz değil mi? Şu yerde diyan gelin hani. Gel giran. Gel gel. Gel Oğulcan gel. Gelin gel. Gel. Girin hani. Ece, kaka. Berde neymiş demi? Beyazı neymiş ya? Gelinin he. Bir de duydurma. Telefonunu mu alan yok? Selamun aleyküm. Allah murada bıyıncal koloriyada cevap verdi. Mukamile işten boş vaatimiz oyun oynamanı öyle yapayım. Gelin gördün mü? İncallın mı ne? Vadı bir kaçın nenem gözün kayıp buçun nenem. Vadı bir kaçın nenem gözün kayıp buçun nenem. Bol yar menzik gidip başka yerde kaçın nenem. Bol yar menzik gidip başka yerde. Ya bismillah. Qovuşupdur. Sen näme kepin ýok, saglypmy? Allahu şükür. Qow. Almam çağırarsan çöregiňe. Awu hada. Geler. Näme ol, aýsana. Ragada bilýärmi? Bilýän näme bir müşterime bady. Indi men taşan näde düşündirip aýtsam bilen okyan bolanda diýip. Eşten dağıtlanmaya. Ondan sonra adam o ağrımın ayarlığını bilen ağrıtı var eken ona bağırlığına gel ağrımın bağırlığına. Ne bağır bolan da çok. Düşünüyor musun? Ol bir şeyledir edemde hiç kime de yakan yok, erkeğe düğümden yakan yok, o namışsan erkeğe durmuşun kurtardığı da biliyor musun? Bilmem fıttırdı da söz diline. Onu da yapmadı. Edir şovat yere yarılmadı, alımım girmedi. Şolu real yere varıp bir gurun yerinde şey edip bir gurlemek neyme gerek bar şunu edip aslına etme. Yönü kavra adamdan şunu edip böyle boyutun şöyle boyutun ya. Hayran alaymal doğru aýdýam. Alymyň ýagdaýy nähil, gowmy? Ne hidroja? Bir menten ayarlığının ne gediyen ne ayıp dursa. Yine ten yağdayı ne hidi sormadı sonya. Hava şadır yani. Andatlan tayar et. Çeşlik pişti. Alıştırayın. Sen tayin et derini. Halma da gel diyor, yöne bilemok gelir mi ki? Ya nasıl peray bu? Bolýa. Teredin o aramızda kalsın gep saat çıkıp görmesin şehirden qowja bir durum yerini tapdım. Ayrılşan diýsen bolýa, kämir aralar qow dälle. Nefip bolsa ayrıştırar sonu. O jaýlan bir ýerine salar sonu. Özüň kelet sereder oňa. Ýa-da soňam çykarar howur soýurursa, näme oňa bermeli adamyz bam o jaý. Menki näme peýdalanmak, ullanmak. Howa bilýän adam peýda bolmasa ýaşaýyş ýok. O niýeden tapdyň onu? Şäherden girdi. Howa şäherden. Han ağa.
Owal. Meni şu güne taşlaýylmersiňmi ýagam? Şu gün ýanymda pulam galmady oryn wara, ýyjram boldy. Gel çörek gelil ki, ondan giderse bile. Bereket bersin ağam, bereket bersin. Gel Allah var. Yok. Yo diýwem oturmam, sağ ol. Salip ber şunu. Böyle yağına ortalık alıp şunu. Sana netledim. Al. Bolýa ağam, gitsek bolýa. Ol gel la. Beyt durmadı gel. Beyt çörek yemen gitmeye bolmadı alım. Çörek tayin etti ya. Ağam, men şu uly ýola düşüraýda. Hemşin. Gaýrat edem, kyn bolmasaň uly ýola düşürip berýärdi meni. İyi edecekten uluyorlar. Jigim işerine etjek bolýan ağam. Sağlık dem. Gowluk şu gün barıp çözmesem bolanok, men şu adam işten gaýtmadygyny bilýän, rahatyň ýanynda oturanyny bilýän. Senem ağam baraýyn, maşyna oturaýda şu meselen özüm çözmesem onu gaýrat et. İçim injalanok ağam, gaýrat et. Ey bolup duruyor milyon. Bana tapar yok. Gowjaň, adım biraz işdi. İş köp bolan soň. Sen kimmen gyzdygyny şu wada seni saklar ýaly. Jigim akyl bermesen o. Özüm biler näme etmelin. Şu taýdy işleýärmi? Meň düzgün moýunça işlemelidir. Sen ýal gutoran saklaýmasa, başga hiç ýerde oňal düzgün ýok agam. Özüňem akylly gezýändirini ötme agam. Sen hem kemçiliň tap bolýandyr. Her kimiň bir ejizleri bardyr. Edil şu zatlar saňa da görkezip bolýar, senne de maşgala senne de jigi bar. Arkaýyn ol, senne de jiz tarap bardyr agam, taparyn. Men gowluk bilen ýanrynam. Gaýdyp gyzdygynym ýanyna görnäýsäň agam. Ýene iki gede gaýtylanaýsa agam, özüme jogap berip bilemok. Saňa da maşgala gerek bolsa, şu gurrunlara düşünmeli. Gerek bolmasa da sen öz isteýiň ýal gurulşýar agam. Ýöne sen ýal gutorana beýle sözler ýakarmy, ýakmazmy bilemok. Bolduňmy? Entek kän saňa aýtmagy zat. Ýöne düşünseň şulam saňa ýetik. Şu wagtça bolan bolsaň, doganyňa malda götürsene şu taýdan. Doganyň gepini çek ýadadymdaý, senki artyk bolýar. Näme maňa bärik gelip akylly turan bolýanlar? Aýyn ýüzüň urlansaň bir zat diýmeli. Sözi ýok da sen ýal gutoranlaň. Ine, gördüň dämi? Arkaňda durar edönsiň. Men eýe çykaryn diýer edönsiň. Sen utançsız bolýan, men ýüzüm ýere salýar. Özümçe bar ýoňuňy maskar etdiň. Tur düşöňmi? Men oýnadýan näler rahat.